Mehriban paytagtynyň ýaşaýjylary we eri mehmanlary detdi. Gözel paytagtynda ýerleşýän Gawdan B raýonundaky Wurt kafesine hoş gördüm. Şeýlede Mehriban edip ýetleşler bilşimi diýär Wurt kafe. Thomas Kuy ajaýyp mögtümünni Thomas Şemaryndan dede tanmak üçin görýüçi şertler döredilen. Bu ýerde size isleýän mümkinçiligi boýunça diň jalyp berýär. Yine de Wurt kafe hayratçılığı bir yerde elbette oğlanlar için yönüyle futbol oyunu değil, uli ekranlarda Thomas futbol ya. Bir tahta Mehriban Thomas uçlarında şimdi yani Wurt kafe, dört öğrencilerin doğrularında Mat koyuyor, saklarım, demek geliyor. Doğru değil mi?